Bärik şahara toya çağırsa sen gelýärmi ya diňe sakar tarap. Hayat etrafının şaltı doğasında. Sokaç Wi-Fi la. Oğlum Doğmam. Sokada jahit bir kısım gurlaştırsan özüm can etýämedi. Gaýra bolar o. Menem oňjak bolýan balanna. Yaş wagtym dinleýän aýdymçym Sokhat Jumayev. Men ansa o mensiz. Nahara gitýärdi ga gullukda bilýärmi? Aa. Aýdym aýtdyr, garekine aýdyp jatyray bilä. Doğru ne acayip bir 12 soğal gepleşimize özümüzün incik Umit Rahmedovçiyimiz çağırdık. Näle? Goy. Olmayan da. Canım sağ ol. O Hudaýa şükür toýlary bolýar normal. Hudaýa şükür goy. Orada da dynja alışa. Ba. Töre. Boş oturan ok täzeliklaryny işläp otur. Birinji soram Halipan kim? Halipam Rozbay Açyl. Rozbay Açyl. Daim Sakardan. Sakardan özüm daim şu ýoly urup duran. Sonu elemine şu ilkinji adımları ettiren özüm daim Rozbay Açyl. Töremen. Ha. Aýdym aýdyr. Aýdym aýdar. Aýdym aýdar. Öwredi. Nirde doğuldun Umitcan? Haçandan närsini gotdy? Men Sayed etrafının şaltı doğasında 2001-nji ýylda hani fevral aýynyň 4-üne doğuldum. Şo taýyň 33-nji orta mektebini tamamladym. Görüm. Dolan günde çağırmadı görýärmi epa? Fevral'ın 4'ünde geç gittim. Badra payım. Laşka dikkat. Badra. Bar. Sen sesine düşen köprak dinleyen bakşın kim? Şotaýda gowbel akaşdyň mysaga. Şol men kiçilikden ýaşkan dinleýän aýdymçym bir adamyň ýüregine ýakyn bir aýdymlary ýüregine ornaşan bir her adamyň bir özüň dinleýän bir aýdymçysy bolýar. Men dinleýän ýaş wagtym dinleýän aýdymçym Sokhat Jumayev. Şoňa höwes edýärdim aýdymlaryny kiçiken dinleýärdim. O wagtlar diskler hatda satylýardy. Alyp her bir aýdymlaryny dinleýän, şuňadan dinleýän şoňa höwes edýän. O televizorda klip gidip durka pult mikrofon edip ha? Aynen Aynen. seyredip şoň hereketlerini edip şonuň stiline, şonuň hengine aýtjak bolup, sesimi hem şoňa meňzetjek bolup başlady da höwes şondan başlady. Şol aýdymçylygyny görüp. Doğanlar ses meňzeýän,